Habyp adyny goýupdyrlar. Ýurtdan gowy görüşmeli. Bulam Tejeniň pälwany adamlar. Gowy, bir saýhally agras oglan. Bizden ýaş oglan, ýaşy deň. Lebaga ýykdýan Tejenem bir görkez. Öýlenmedi. Üç göreş. Adamlar pälwanlar üçin bir agras gowy oglanlar, gowy pälwanlar. Hiç hili bir dawa jenjel edenok. Ýöne gowy göreşmeli adamlar, pälwanlar. Sag bol la. Ay sag bol. Ay erkek ay. Ber şoňa bir ýarymy. Sag bol Ýuska. Ýusup pälwana ýa adamlar ýer sarpaly. Habib. Habib diýler o adamlar. Şeýdip gitmeli. Bir gezek Näme näme bolar? Berekella. Ay sag bol. Owadan oý näme görüş. Geldiler ýa. Oý Ay sag bol. Boldy diýmiş. Toýuň iň owadan göreşi, şondan owadan göreş gene bolar öýde bak ýöne. Gaýrat edini. Ýene diýýän seň hakyň nemäň bar şoňa. Ýene bar baýragy. Göreş. Ýene bir ýarym ber alýar sen. Ay sag bol Ýuska. Erkek erkek. Sag bol. Ay salla döne Ýuska. Ta ta.